Salam, hormatly yurtdaşlar. Uzakdan märmen yekelikde söhbetdeşligede çıkyp bilmedim siz bilen. Bir tarapdan iş gatykän boldy, ikinji tarapdan biraz syrkawçylygym bar. Sesim ýitip giden soň onuň ekranyň öňüne çykyp astyryp üstüne otursaň bolar gelişikdi. Ýöne nähilem bolsa şuň, men siz bilen hem salamlaşan hem söhbetdeşlige çykyp ekranyň öňüne gelip durşum. Mesele gozgaljak mesele gaty agyr we uzagyndan ýöne size dinlemek, şunu bilmek, düşünmek wajyp diýip pikir edemsen men şu meseleni siz bilen gozgamakçy. Bilmedim men bir gepleşikde guturup bilermi ýa uzagraga çekermi? Eger uzaga çekýän bolsa onu ýa telefon götürmese yarım saatdan ýokaryn käwat götüren atdy. Öçäýe. Eger öçse onu öňünden ötünç sorýan onu ýygyny dowam eder. Ýok, götürýän bolsa belki 1 saatda guturur. Bolmasa 2 bölen. Ýagdaýa görärek şoň üçin siz bilen şuň kun bir giňişlerini gurrun etmekçi bolýan. O gurrun näme baglaýan, nämeden ibaret? Ol biziň şol Türkmenistan atlandyrýan döwletimiz garaşsyzmy? Garaşsyz dälmi? Garaşsyz bolsa kimden garaşsyz? Garaşly bolsa kimlere garaşly? Nähili döwleti gurup durýar soňky 32 ýyllar ýa SSR ýykylgyndan soňra biziň halkymyzyň ykbaly, täli näme boldy? Kime bagly boldy? Nähil taryhy wakalar bolup geçdi şol döwür. Şu arada kelam agy söz aýdýan şol döwrüň ne hökümet işgärleri tapyldy, şol hökümetiň öz içinde işlen, ýa-da ne de meclisemen bilen ene şol zalda oturup karar kabul eden 175 deputatyň hiç birisinden aýdyl analitik makala ýa-da şu bolup geçen wakalary dogry dürüst baha berip halkyň öňüne çykyp şu zatlary bolşýal aýdan kardeşim tapylmady. Mundan aňyrda da tapyljagyny men bilemek, şoň üçin şuň kun Türkmenistan bir inni barjak ýerine barıp ýetdi de ondan aşagda men bir derece göremek, döwlet dargamaň öň ýanyna dur ýa-da biz şonu halat edip täze Türkmenistany gurmaly. Ýöne şol döwür näme üçin gurulmady? Ýa şol döwür şu meseleler boýunça näme üçin kararlar kabul edilmedi? Näme päsel berdi? Kim adamlar tarapyndan şeýle dolandyrylyp şu güne geldik biz. Şuň kun kim dolandyryp oty Türkmenistan? Şu soraglar barada men siz bilen biraz söhbetdeşlik etmekçi ýurtdaşlar, watandaşlar. Birinciden öz şaýat bolan zatlamy, şol döwürkiň aýdyp geçmekçi. Ikinciden bilýän zatlamy, eşden zatlamy, tasdip bolan zatlary. Ya şol döwür beýleki döwletlerde bolup geçen wakalaryň täsiri nähil boldy Türkmenistana. Şuny biz nädip düşdik. Şu taýda men öz garaýşymy siz bilen paýlaşmakçy bolýan goýup bilem. Bir watandaşyň size edýän beýanaty bolsun şol döwür barady. Siz şuň kun yetişen ýigitler, gyýylar gelirler. Ya menden duşlamam. Şol gopbaly köşüň içinde näme bolup geçdi? Sizin hiç biriňiziň habaryňyz ýok, sebäp size aýdylan zat ýokdy. Ol dogry, men ol Azatlyk radiosynyň näçe gurlanan bolsam, ýöne Azatlyk radiosyny şol döwür biziň halkymyzyň on götürüminiň köpüsi dinläp bilen däller, sebäp onu açmagy da gorkýardylar. Onu soňra ol Azatlykda sagatlap gurrun bermäge maňa da mümkinçilik berilen ýer ýok. 10 minut, 15 minutyň içinde hemme zady düşünüp geçýär bolany. Şu mahalny geljek aýda oktyýabrda 4 ýyl bolýardy. Şu gönesiz bilen efire çykyp söhbetdeşlige başlanymy. Şoň üçin şu 4 ýylyň dowamyny bir topar zady gördüňiz, eşitdiňiz, bildiňiz, netije çykardyňyz, ýa çykarjak bolýanyz. Bize näme garaşýany düşünüp başladyňyz ýurdun içinde daşyny.
Dünyada näme bolup geçse bu zatlardan gyzyklanýan adamla habarly bolupdy. Şoň üçin men bu gurruny aýlawladyp ol aňyrdan başlaýan SSR ýykylan döwründen şu başlan şu günden bäri näme edilipdir, nira gelinipdir, näme üçin edilipdir, näme üçin şeýle boldy. Bilşiňiz ýaly SSR ýykyldy 90-njy ýylda belli boldy, oň ýykyljagy ýöne şu 90-myň aýagyna çeldi. Ýene-de şu agoniya diýilýär-de rus dilinde şu jan howluny urunup agyr saňsurnup janyny berdi. Ya dargady. 90-myň aýagyna. Bizim Türkmenistan Cemhuriyeti ýa-da döwleti ýa respublikasy şol döwür. Onmas respublikan içinde 14-nji bolup Soýuzyň hataryndan çykdy. Bizden 13 respublika taşlady Soýuzy, biz galyk 14-nji bolup biz çykdyk. 15-nji bilmedim. Ya Kazakistan ya Tacikistan, gaýsam bolsa biri men günäsin boyun almaýan ýöne. Bizden soňra ýene bir respublikan şol Soýuzyň çykan hataryndan çykany bilýär. Näme üçin beýle boldy? Ýoksam biz illeňini öz ıhtiýarlygymyzdan yglan etdik. İllen öňürti beýleki Onmas respublikadan öňürti birinji bolup prezident wezipesinden döretdik Türkmenistany. Şu Moskwa garşylyklaryň ýa SSR şu SSR'ň prezidenti Gorbaçow garşylyklaryň bizim milletimiz pes derejede däl bizim özümize prezident saýlamagy okuyuply we yeterlik dereceli millet dip edilen işimiz ol. Niyaz için o korsedilen ona mı aýtmak gerek. Enne şol döwür haýlanny diýeli o ýeközi kaptana çykan adam ýok. Hiç kim. Eger milteden adam ýok. Haýşam etdik bir topar adamdy. Etmediler. Ona mı aýtmak gerek o. Ýa-ni şol döwür hem Recep ama familiýaly biri bar. Ýa-ni akademiýa, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň akademigi. Bir görseňe menim özüm goýjak diýdi, alternativ edip. Bir görseňem ýok, men bu sapar goýjak geldi. Onuň pirim bolu Taňry Gulypdan haýyş etdik, bolsa da şol ekologiýa komitetiniň başlygy o. Hemen şol ýa-ni medisina gurundan alim profesör. Sen mollaýsak olam ýa ýok men diýdi. Indiki wäşillige atnaşmasam şumal men derejem däli bar. Başga da göze görünüp duran adam ýok, hiç kim boyun almady. Ene şoň üçin Niýasyň ýeke özi kandidaturasyny çykaryp goýdylar. Ýöne biz şo döwrüni golladyk. Näme üçin? Sebäp biz ýykyljagyny görüp dur Sowet Soýuzynyň. Biz özümiz bir millet bolup bir jebesleşip aňyrlygyny ýurdumyza alyp gitmeli, parahat durmuşdy. Daşta uramyzdaky goňşularyň nähil uruşlar alyp barany ýa nähil garaýany Türkmenistany biz onu gazetede çap edilmese de ýapyk informasiýadan bilip gelýär. Şol Özbekistanyň çaknyşyklar, Tajikistan'yň hemmejig täsiri bardy Türkmenistanyda. Ýöne biz şol zatlardan aman sypmany ýa-da daşda durmany başardyk şol döwür. Ene şol döwrüň wakalary bize bir adamyň daşyny jebesleşmäge mejbur etdi diýsem men ýalňyşman. Sebäp SSR ýykyldy, sebäp şol döwür SSR döwründe meselem aýdyl islenik etrabyň welaýatyň ýa-da respublikaň birinji adamsyny ýa birinji sekretarlaryny Kommunistik partiýa ýöredýärdi Türkmenistanyň ýa bütün SSR-iň. Ol birinji adam Türkmenli goýýarlar, Özbekistanyň bolsa Özbek, Türkmenistanyň bolsa Türkmen, Tajikistanyň bolsa Tajik, Kyrgyzstanyň bolsa Kyrgyzlar. Ýa beýleki respublika ählisini ýöne ikinji sekretary şoň birinji ornmasary bolýardy. Elmidam rus milletidir. Ya Moskwanyň bellen rus dillisidir. Ya bilemek ol islenlik millet bolup biler. Orsam, Ukrainam, Ermenim islenlik döwlet. Ýöne musulman däldir. Şolary Orta Aziýada men bilýän maýdýan beýlekiler bilen
men kämbir işim yok. Onu bilýän görýän respublikam gatnaşan yerlerim mene şol Orta Aziýa ýaşuňky dil bilen aýtsak Merkez Aziýa, Gazakistan, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan hem de Azerbaýjanyň mansa gorçyny. Şol döwür ikinji sekretarlar ors ya Moskwaň goýan adamlar. Näme üçin? Şo birinji sekretara görkezme bermek üçin. Ya şo birinji sekretarın aýagyny gyşyk basan ýerine ýokary eýem raport ýazdy, ine bla beýdiýär. Ondan ol birinji sekretary haýal etmän ona ýagly känç berýärler ýa-da wezipesinden maşa diýerler. Ine şoň ýaly şol etrapdan başlap ta respublika Jamhuriýetiň birinji sekretaryna çelli ählisini göz astyna saklap gelen Moskwaň goýun ýa bellen ikinji sekretarlardy. Inni 90-njy ýylda SSR ýykyldy, Kompartiýanyň uruly gotordy. Niýazow bilen hemmejini kommunistler ýa goppaly köşge ýygnady. Girelerine hemmesi kommunist, çıkarlarına da 2 saatdan soň hemmesi demokrat bolup çykdy. Kommunistik partiýany Demokratik parti dip atlandyrdylar. Şuna garşy çykan ýeki adam bar, şol döwür Jemile Paltaýewa diýip bir ýaşul aýal bardy. Ol şol döwür 80-e golaýlan Lelini gören gözler diýip demesi bardy. Aý 90'a ýeterem bolmagy mümkin, men ýalňyş ýanylsam. Ene şol men part biledim tawsyrjak gal men kommunist bolup öljek diýip şol zarlar çykyp gaýdypdyrdy. Emma şol döwür Türkmenistanyň laýyk 70 000 sany kommunist bardy. Ene bu gazetlerde ýazýarlar da ak yürekli kommunist, ideýa taglymata, Leniniň taglymatyna diýsen wepaly adamlar ölmeli bolsa bular birinji, ataka etmeli bolsa birinji, odoklamaly bolsa özler birinji diýip özlerini öwüp beren topar. Ene şo 70 000'dan bir adam şo Jemile ýeňeden başlady, sesini çykarmady. Ene part biletlerini, kommunist part biletlerini taşlap, ene demokrat part biletlerini çykyp gaýtdylar şo taýdan. Ondan o taýdan ors gerek gälle, ikinji sekretarlar goýulanakdy. Ene Niýazow, ene şol partiýanyň birinji sekretary Demokratik partiýanyň ornmasary moň elini okşap beren biri bar şonda. Onjuk Musaev diýip şol ýene näme Garrif diýdi, bir topar adamlar bar, o ýala karar. Ene bular demokrat boldular. Inni orsun eli çekilen ýaly boldy şol 90-njy ýylda. 93-njy ýylda bizi taşladylar. Näme diýen bolsaňyz özüňiz edin, günüňiz görüň diýen ýaly. Hemme baýlygymyz Moskwa berip oturan döwletiň özü içinde hiç zat ýok. Bizde ne fabrik bar, ne zawod bar, iýdir şonu satyp önümin halka iýdirer ýaly. O diňe paxta dank goýdular, Sowet halky diýip 73 ýyllar paxtaň näme ziýany, näme derdiniň bardygyny 4 ýyl bärini sapara maglumaty ýetirip ötdi. Men paxtaň bilen gören adam däl elbetde. Kızlar vatta bizde paxta da kilmän hiç açan. Ýöne şo paxtaň halkymyza hem maddi ziýan hem ýani saglygyna ýetiren ziýan hiç açan öwüzinde bolup boljak gal. Soňra ol maglumatlar ýapyk görnüşde de bolsa bize şol mejlisiň deputatlaryna ýetirildi. Enne diýjek bolýan zatym, indi biz özelimiz öz ýakamyz bolup galdyk. Ýurdun içinde de ýere zat ýok. Sapara gaýdýat çykyşlaryny beýleki döwletlerden gowy ýaşaýardyk diýdi, getirýärdik daşyndan. Ol bar. Beýleki döwletlerde olum ýok. Ýöne şo getirilen adam halka ýetirilen artdy. Bir getirip ysklada dökkä şo taýdanam, ondan alanallyň kysatçyladyp bol ýanky mentoryň işgärleri, söwdegärleri, satyjylary ýa-da bir halnazaryň hem satyjylary patrep saýýudan kaly. Bular olsaň şol magazynyň ýeňsesinden pirlapkan aşagyndan satyp peýda gördi. Şoňa şol paraga getiren ol belki $100 milyon tehnikasy zadyny hemmejiginem şey edip birer demir edip satdylar Eýrany metallom görnüşinde. Şoň bilenem soň 3-4 ýyl eklenip turdy Türkmenistanyň ýylady. Ýöne diýjek bolýan zadym şol SSR ýykylanyny, hana näme etseňiz özüňiz günüňiz görüň diýip.
Beýleki döwletler nähilem bolsa ýuwaş-ýuwaşdan özüni tutdular, öz pulunu çykardylar, zat etdiler. Başga gatnaşyklara girdi. Türkmenistan dymdyrçylyk garaşyp otyr, Niyaz täzeden ýene de SSR'de kelämesin. Hawa hakykatdan hem şeýle. Ta 93-nji ýylyň noýabryna çeldi. SSR'ın pulunu ulan. SSR 91-iň aýagyna dagady. Ýöne şondan soňam ýene de tassanyp 2 ýyllap şol SSR'ın pulunu ulanyldy. Türkmenistanyň territoriýasynda. Rubl. Ol hiç döwletde ýok, emma Türkmenistanyna bar. Orstiýadyň özünde de ýok. Köp ýerde çek girdiler, öz ýerli pulunu girdiler. Soňra men ol 92-nji ýylda ýa-ni Orstiýada göçmä mejbur bolamda, baramda şo taýda Nizhgorodsk oblast bar, ýa-ni Gorki şäherdi, şo dowr häzir Nizhny Novgorod. Şoň ýemesi häkimi, vilayet häkimi, soňra ol Moskwada atılıp öldürilen Boris Nemtsov, ol menden bir 3-4 ýaş kiçik gitdi. Ene şol taýda Nemtsovka diýip öz pulunu çykardylar. Ene Nizhgorodsk oblastda. Ol şol el ýaly kagyz ýüzünde ene nominaly ýazylgy 100 rubl ýa-ni 1000 şolar ýaly. Soňra şol aýlyk haky diýip şol sakladylar, soň Orsiýet pul çykarany şol Nemtsovkalary ýygyny alyp ýerine şol pul berdiler. Emma Türkmenistan öz pul siýasatyny ýöretmedi. Garaşdy, täzeden kelämesendi. Ta 93-nji ýylyň noýabr aýyna çeldi. Manat çykarylmady. Manat çykarylanda da gylan edildi. Ýeme 2 manat $1 diýip. Bir ýyllap şonu sakladylar, içinde ýapyk kurs, emma ýa-ni 2 kurs ýylýany bar. Ikinji kursam daşyny halk üçin alyp satarlar üçin. Olan bir ýylyň dowamyna ene ýa-ni 2 manat diýip gylan edilen dolar 26.000'a çykdy. Bir dollaryň bahasy 26.000 manat boldy Türkmen. Ondan hani Türkmen'e yığınçak kalacakmı? Baylık kalacakmı? Hani bir SSR zamanına yığınan değiştirmek edip, ha? İkinin kumsa vurup, ol kalkalarda işlep, paktadı, meydanını, kışın yadı. Yani pulluk hemmici saman bolup beni kayıp gitti. Berbankta koyulan pullarım yanını halka hiç de iyidini kompensasyon şuuna çölü tölünün ak. Halkam soğranak. Nemşin bize tölük edilen aktı. Böyle ya. Inni öz başlık bollu deyili. Niyazov deyilen adam. Ta 92-nji ýylyň aprel aýyna çeldi. Hiç yerde menmellik eden ýeri ýok ekrana çykyp. Men senin oğluňuz diýdi, ay men ýetim diýdi, men horluk gördüm, ay onu eýtdim, bunu beýtdim. Gül ýaly ýaşar. Nesip bolsa diýip şo taýdan çykardy. Nesip bolsa diýen sözi. Biziň hem halkymyzyň gulagy suwsana şolar ýaly sözleri, şuň gün diýerler. İnşallah da maşallah bir-birini. Şo da nesip bolsa diýen sözi bir partiýa işgäri ekrana çykyp aýdanýar ýok. Ene munam Niyaz aýtyp başlady. Ene halkymyz da muňa ýykyl aýho tuweleme bir Türkmençilikden hem çykman eken o tuweleme ene bir nesip bolsa diýe agdymyza aşa ýetirer şol adam. Ene gölel sygyr berjek diýdi, Mercedes berjek diýdi her bir hojalyga. Ene şeýdip biziň bir saada inanjan halkymyz eňdi. Muň ýalan sözüniň ýygyny. Diyecek bolýan adam 92-nji ýylyň apreline çeldi. Niyaz men mellik eden ak, men siziň ogluňuz diýdi. Emma şol Arabistana gidip geldi. 92-nji ýylyň apreline emma ýanky 40-njy ýylda doglanmaly 92-de näçe söyle 52 ýaşynda sünnete ýatdy. Ondan şondan soňra mene gidip Ýemede Mekke'de kanyakdan doýup geldi. Ak prosyny dolanyp ene gelip men siziň ataňyz diýdi. Şondan soň ol azyp başlady. Azman hep ýoksa Mekke'de eme ýanky antışda. Bular üçin Mekke'de hiç de. Andyşyp aýalan adam şertim şahym edip hana soňra bolan ýagdaýlaryny özüňiz görüp oturýar eden jinayatlar. Soňra şunam üçin aldy. Gördü ol Arapların emirlerinin durmuşyny, näil baý durmuşy we bir olan şol ýanky men grazdalaryny näin ol raýat şo paçaň agdyna ýa emiriň agdyna garap oturan. Şo durmuşy islap geldi olanlardan. Ene Niyazyň başynyň aýlanan ýeri ýa-da şöhrat paralyk ýerlerge metin ýokuşan ýeri ene şol Arabistana gidip gelenden soň başlandy.
şol emirin durmuşyny özüne arzu etdi şol. Padşa boljakdy. Kän ýerde ol gurrun geçdi. Bir de şol habar berilýärdi. Men eýem ýurdun daşyny şol Azatlyk radiosynyň bir näçe gepleşikler geçirdim şu barada. Şu özüni padşa edip aglan etjek bolýar. Owany şol meclise goýjak bolýar, ýa-sese goýjak bolýar dip. Şonu başa barmady. Näme üçin barmanyny aýdyp ber. Şol padşa bolman külkülüne düşdi. Şoň üçin ol özüne täze köş saldyp başlady. Ýeni nämeler etdi. O her welaýatda ene o ýanky prezident köşü, prezident köşü diýip atlanýar. Şah mülki ene sag bolan ene şonu tapdy. O şah adyny beripdirdi özüne. O baranlaryna padşahym diýdiler, muňa aýagyna ýykyldylar, elinden olsadylar. O peýgamberi deňediler. Mescitlerde muň adyny ýanky mescidin tamanyň ýüzüne ýazdylar. Garad ene şeýdip şonu padşa derejesine ýetirjek boldy. Soň Orsiýet görse, ondan hemme eline şo döwür bir tapar ýüzükleri de akyp çykdy da erkek kişi gelişmejek da türkmenlerde men ýüzük takyp beren erkege men düňe nikah ýüzügi bolmasa galan gaty seyretdir bede. Ýöne şol ne barany ne dürli ýüzükler zakat etdir, milyon dollarlyk ýüzükleri. Onu o ýani gizlelep halka gorkazanmanda ýygnaklarda elin şeýden bolmajata boldy, şo emirleri oşujak bolup ýa-meňdejek bolup araplarda akyn. Ondan meni öňkü joýlar ýanky Orsiýetdakiler meni saklamaly boldylar. Sebäp özüm padşa diýip yglan etse soň muň elinden çykjakda bir orsun. Or şonsuz kontrolü edip otyr. Türkmenistanyň gazy satylanak diýip yglan edil şo ýyllar. Ýöne gaz akyp gidip otyr. Orsiýede turuw boýunça turuwlar ýapylanyr. Näme çapdy, nira gitdi. Şol döwür hasap ýeme üşýetçigem ýok ataýdy. Nira näme aktarlan. Ors näçe gerek bolsa şo gazy alyp aptyryp otyr. O niýazmady. Gazyň berilen ýydyl zat ýok, ýokdugyny men diňe bir zat bilen suwud edip berdim. O da gepleşiklerimde diňlen bolsaň. Şol döwür Yulia Tymoshenko diýip biri bardy. Soň premier ministrim bol Ukraina, milliarder ol saçyny ýanky örüp beren o. Depesine. Ene ogryň olusy. Ene şol 96-njy ýylda 7 milyard kubometr gazy bir izdelkasy bir şertnamada ýanky 7 milyard kubometr gazy türkmenlerden $9 aldy. 1000 kubometr. $9. Ona makydip öz respublikasyna $80 näme afarnada diýär ýa düze diýär. Soň o getireniň ýarsynyň Aňryk Ýewropa $260 satýan. Ene pikir edip görün. $260 nere? Ýanky $9 nere? Ene şeýdip türkmeniň gazyny şo ýyllaryny islan adam mugdakit. Ondan halkda pul boljakmy? Döwletde ýa bankda valyuta boljakmy? Elbetde ýok. Ýöne şu zatlar soran, aýdan ýa şu pikir paýlaşan bir adam ýok. Ýoksa şu neçeli bara diýre. Şol döwür Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygy hana Orazow bar, aýatda oň orunmasarym bar, olam aýatda ikisem Ýewropada. Hemçin aýdanaklar halka şu döwürki bolan zatlary. Hemçin sesini çykaran aklar. Demek bilerim ogra şärik bolýar da sesini çykarmaýanlar. Ene şeýdip niýazy saklap oturan adamda görse bin arap durmuşyny özüne arzu edýär, men öňüne geçmeli. Soň niýaz araplar bilen gatnaşyp edip başlaryny soňuna Nabucco diýip şol gazy satjak bol öz başdak niýaz. Nebeti. Onuň halkyň bähbidine däl şol öz gaznasyna salmak üçin. Şu öz şahsy baýlygyny emläň şu emirin käletjek bol. Edeni şol. Ýoksa şu Türkmenistany 91-nji ýylda merhum Ataçary şol döwür vice-premier Türkmenistanyň Sowet ministriniň baş orunmasary soň onu niýaz sürgün edip Irana uğratdy. Ilçe edip ondan soň 6 aýdan soň ilçiliklerine aýryp soň öýüne göstersegdi boldy soň ölüp gitdi. Ine şol Ataçary Orsiýedyň kekirdegine minip şol öňkü geçirilen gazy üçin şol döwür
pulu bilen 3 milyard dolar pulu Türkmenistan'a aldı. Ine şo 3 milyard 91-nji ýylda geldi. Şo 1 senti üýtgemen hemmejigin niýaz. Adamlar diýdi men şunu öz adyma goýaýyn. Hawa soň diýdi ine kynçylyk bolan güni men diýdi halka paýlar. Ya ullanarsyk. Oňa garşy çykan adamam ýok. Eser ýykylýar. Ene o deputat o ýemede o meclis oturan mahluklardan ses çykmady. Hökümetden hem oppozisiýasynyň hem oppozisiýasynyň hem işsini şo ýurdun içine ses çykan ýer ýok. Şo 3 milyarda aldy öz adyny hany Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýdy. Onu bizine açan suutlaşmalan bolsa suutlaşar. Nira gitdi şol 3 milyard dolar. Cemiyetiň ogurlany ya Türkmenistanyň çykarany 18 milyard diýip aýdylýady. Oňa miýdyndan ýetiler açyrsa näçe çykarypdyr. Olam bar ýa-ni Igor Makarowyň o velosiped bereniň ine çykarany bundan 5 ýyl olur 1 milyard dolardan köprek diýip aýdylýar. Ondan soň näçe boldy? Onu anyklap bolar geçecek ýerler ýok. Ýöne şo döwür bolandat. Eger halka rowa görjek bolsa onu näme şu 3 milярdy ýurdun içine harçlamady ya öňümçiligi ýa-da halka gerek karhanalar gurmady, halky iş ýerlerini öpçün etmedi şo pullaryň hasabyna. Ýok. Soňra şol ýanky geçirjek bolýan Kaspy deňziňiň üstü bilen Angrik Nabucco proýekti olam nebetini gadyn ýa beýleki kompaniýalar satyp aljak bunu diňe özüne geçirmek üçin eden iş. Halka bolsun diýip peştat edilen awatay. Ondan orsam görüp oty başyna gitdik. Alan milyardlary yeterlik däl görünýär özüne. Galandan biz häzir muňa gazalçylyk çekmesek boljak gelýär. Oňa da esas bar. Ýa-ni Putin 2000-nji ýylda ýa prezident saýlanany oň birinji viziti Türkmenistana boldy. Ilkinji gezek şol Aşgabatda geldi. Gelende mun niýaz garşylap otak akydip orswazar görkezden boldy näme. Soň çykyş etdi şo taýda niýaz. Ay bu Putin ýylan gowuglan ekenýärdi. Tapdan görürüň. Ýa şu söz üçin soňra Putin ýylan adam şo ol bir nähili baýdy. Bir bağışlap bilýän adamam däl, şo öz almany gowurýar. 10 ýyldan bolsa 20 ýyldan bolsa şonu bir ýerde öýkeleden adam bar bolsa ondan sondan öz alyp başlaýar. Ene şo niýasyň şoňa diýen sözü aýbya gowuglan ekenýärdi. Ýogsa bir döwletiň gidip beten uly döwletiň prezidenti. Ondan şol nähil oglanlygyny 3 ýyla ýetirmän suwud etdi. 2003-nji ýylda niýasy edeneginden tutup Moskwa getirdiler. Onşa gelen aeroportdan KGB'leri ýa-ni gyssap şoňa 25 ýyl kontrakty gol çekdirdiler. Ine Türkmenistan 25 ýyllap bir bellenilen nyrkdan Orsiýada gaz satmaly. Şol satyljak gazynyň görüljek peýda niýasyň öz dili bilen şo taýdaýdany 300 milyard dolar diýip aýtdy niýas Putin. Vladimir 300 milyard dolar diýip titrap boz ýaz bolup durdy. Men bilýän niýasyň haçan aljaraýan. Demek on gözünün odunu alıp sıçara getiripdirler şu aeroportu. Şonunum edenekledip Putin'in yanına getirýär. Şodur. Şondan soň niýaz ýeke gezegem aýagyna edenler Orsiýada tarap. Bollugy tordy. Soňra indi gördüler o niýaz indi geljek gel Orsiýada. Muny biri bilen çalyşmaly. 2003-nji ýyldan soň ondan 6-njy ýyla çelýänim 3 ýyl wagt bastı. Onun bular şo taýda seredýär kim bar? Bular erbedi, samsagyndan samsagy, lelliminden lellimi gerekdi. Orsiýada her bir sözüni ýöne çykmaka Putiniň sözüni gapyp şol kanun edip kabul ederýär. Ene tapdylar, ana babarak bilen. Ýogsam olum niýasyň elini okşap bereniň berdi. Özüm ýanyna şol ähli däri dermany berýänim gurban boly. Niýasy saçынан ikisi oturup bile kraskalayadırlar. Bana getirdiler, o köşkün içinden, şo doğrudur savar gelipdi. Niýasym saçyn kraskalaya gurban golam. Yani şo kraskany ilk baştan garyalar jamy, onan şonu ilk gün gurban golan saçyny yemetmeli. Şon ölmeýän bolsa gurban golan zäherlenmedik bolsa, ona diýmek şo kraskany guramaka niýasyň başyna çalýar. Ine bulan edip beren oý. Naharnam şoňal, çaýnam şoňal. Ýöne
Soňra şunu men pikir edýän bir şu taýda men öz pikirimi aýdasym geldi. Şol karar edilenden soň Niyaz Fayr Gurbanyň goýulmaly orsiýetde karar kabul edilenden soň Rem Bahirow diýip şol döwür Gazpromyň başlygy bardy, Orsiýanyň Gazpromyň başlygy. Rem Bahirow ol tatar bolmaly, men pikirimçe milleti adyny familiýasyny seredendi. Ine şol Türkmenistana geldi, Niyaz bilen dostluk bir gatnaşygy bardy, şol arasyna getirip ol ay ine bir Tamerlanyň atynyň nämesi eýeri diýip onu Niyaz'a gowşuranmaly, ýüzük berenmaly, ay garad bir toparda ol Niyazyň ynamyna giren adam. Ine şo gelenden soň ine 10 gün geçmäke Niyazyň öllü habar çykdy. Ine şo taýda Rem Bahirow gelenden soň Niyazyň ykbalyny şo taýda aşgabatdy, karar kabul edilen boldy. Ine hiç kime daglan edilmedi. Açan öldü 19'na mi? Bize bir maglumatda 19'na öldü diye, bir maglumatda 20 öldü diye. Gara öz ajalyny ölmedigim düşnükli sebäp onu ekskumasiýa ýanky bagyşlan ekskumasiýa diýen ýeme bir adam ölenine akidilip bir cesedini açıp görýärler-de nämeden öldü bi, näme kesellerden öldü. Şol edilmedi. Ýani soň ýurda baramazdan soň ekskumasiýa edip ýanky bir o ýerini täzeden açyp içindäki cesedi barlak görmeli, nämeden ölüpdir. Zäherlenen bolsa ol durar, sümkünne de topragyna da. Ýani şol ema ýanky wagt medisina diline nämeden tapylmakdy özüňiz düşünersiňiz. Adam ölenine ben sosyal açıp seyredýärler. Onuň bular ýaly ýanky bir döwletiň ýol başçysy ölenine onu hökmen onu onu ýemede sarkofagda ýatyrjak bolupdyrlar da ýöreýtilmesi. Jaýlanýan ýeri bar, gümmez gurupdyrlar. Şo gümmezde ýatyrmak üçin oň iç goşuny ählisini aýyrmalylar. Onu baldam etmeli garaz şüýremez ýaly bir zatlar guýmaly. Hiç zat edilmändir. Bir näçe günden soň portap başlapdy. Ondan soň şol goýur açylyp, şol owaň ýaşyllaryny çagyryp, şol içine ýanky tabydyň içine xlor garşylan gum sepip, gum goýup, ýene-de gapagyny ýapyp şo duruşyny goýupdyr. Ene maňa gelen habar. Ene Gurbanyň geldi. Bir orsun ağzına näme söz çyksa 2 gezek gaýtalydan. Pikir edip görün. Nämeden başlady Gurbanyň? Gurbanyň 10-njy ýanwary ýatyrdy. Göktepe'däki matam gününi. Ýani Göktepe urşunyny wepat bolan türkmenler hatyrasy tutulýan gün matam günü 10-njy ýanwar. Ene şunu ýatyrdylar. Ene Gurbanyň permany bilen. Ýa-ni ana Sankt Peterburgda ene şol Türkmen halkynyň ganyň düşmanlaryň general Skobely bu dünýäli ýadygarlyk kurdylar. Ene bolundatlar. Skobely mene Türkmeniň soňuna soğan ekeni adamy ýanky jellat diýip aýsagam ýalňyşmaz. Näme üçin Gurbanyň ýatyrdy? 10-njy ýanwar. Türkmen şol orsun eden jenayetlerini yadından çıkartın deyip ine ettirilen iş, buyurulan yumuş. Bir taraftan men qıynanamak, şolaryň Gurbanyňa buyruk berip ýatyrdanna. Näme üçin? Sebäp Gurbanyň döwletiň birinji adamsy ýa ýol başçysy. Olam öýdi bawaraply Göktepe'den ýanky at gaýtarym ýerde ýaşawaty. Başka millet, il, yurt bilmese de şular bawaraply bilemeli. Göktepe galasyny nähil urşun bolan näçe beýguna adamyň wepat bolan ýa öldürilenligi, çağalary, zenalary çeldi. Ine hakyky haýyn Türkmen halkynyň hakyky dönügi bawarapdan çykdy. Ine men şoňa begenýän. Eger başga bir prezident bolan bolsady, aýdaýly waplamy, marlymy, balkarlymy, daşoglum. Oho, onu bular üýüşüp ene bu üstüne tozan arardylar. Ay ine bular ine bizim ine
ahallymyzyň ýemesini, ýadygarlygyny we hatyrasyny tutmajak bolup 10-njy ýanwary ýatyrdylar diýip. Indi näme üçin otursaňyz? Men şu taýda ahalyň halkyna ýüzlernesim gelýär, ýa Göktepe. Näme üçin çekip çydap otursaňyz? Ýa şol Göktepe galasyny göpat bolanlaryň nesli dälmi? Ýa neberesi dälmi? Ha? Bolýan bolsaňyz onda näme üçin siz jogap soraňyz? Urban bollan. Ýa oň tohumyndan babaryp daşdan Göktepeden näçe kilometr gitmeli? Maşyna minseňiz de Urban minutda barýan. Demek siz tutup bileňiz Göktepede göpat bolan hatyrasyny. Bütün Türkmenistan tutup otyr, emma Göktepeler tutunak. Ene men Gızlar batly. Şonu her gepleşigimde diýene aýdy oty. Näme siz şonu edeňiz? Günän başga ýerden geldi ýa-ni. Ay marlylar gelmedi, ay ene Balkanlylar ýetişmedi, ýa näme planet. Esasinde näme otursunuz ine? Eliňizdäki ýekaja da şonun hatyranyňyza meliňizden al. Öz içiňizden çykan haýyn we dönük. Men size aýdýan Göktepeli. Ka ýerde gurulýanyz, ay biz Göktepeli näme? Nämeňiz galy gurulärlik inni? Aýdyň inni. Şu ýagdaýda men size soragym bardy. Aýdyň. Şu meselede hatyra tutmak meselesinde. Şu gahrımanlaryň adyny ýere sokda. Ha? Hana Skobolowyň ýadygarlygy duýna Leningrad. Ene içiň ýakynlaýan ýaly Aşgabat bilen Leningraddan dogana koşan Sankt Peterburg. Şuuna çelli. Ene Türkmen sunga diýşärleri diýip goşadyrmak üçin näme? Sankt Peterburg'a barıp çykyş edip şo taýda sahnada däli porhan bolup gaýdýar. Ora görenek şo taýda Türkmen halkynyň ganym düşmanynyň ýadygarlygyny duran ýa gurulany. Görýär, bilýär. Bularda gaýrat ýok. Ene şol Sankt Peterburgly ene öň senator bolan häzirim ýanky bir Orsiýadyň senatynyň başlygy. Ene Valentina Matviyenka Türkmenistanyň esasy gözegçisi. Siyasi tarapdan gözegçisi şol ýöre Türkmenistan. Oň aşakýanyna ene şu gurruny aýlap doýlap getirjek bolýany meni şuň kuň ýagdaýlar bardy. Ene Prigozhinly mesele çykdy Orsiýetde. Odala Orsiýet boyun almaday biz bilemde ol bir hususy ýa-ni harba kampaniýa biziň ola bilen hiç gatylşýan ýa çakmyşýan ýerimiz ýokdy. O olgun gyssaga düşeni Putin aýdy oty menne 80 milyard rubl goýberdik. Wagner'ın ýemesini goşunma diýip. Diýmek. Orsiýedyň öz döredin ýemesi harby bölümi bolýandy. Ola näme işledi? Siriýede näçe halky gyrdylar. Şol sahne biziň türkmenlerimiz. Ine şolun Wagner. Indi Wagner diýilende şol Afrika döwletlerini şol kysymyny saklayan ene bir topor. O jellatlar. Ene şu mahal tapıldı da Prigozhinyň öýünden şo näçe milyard pul, näçe näme altyn, kömüş bir hetdi hesaby ýok. Ýöne şoň padwalyny ýörüýte ine adam urulup ýenjilýän ol faşistlaryň kyýaly gurallar barak. Adamy gyna bölürýän. Gör wak näçe adam o taýda gynaly bölürli. Ondan olaňam jesedini köçe çykarmazlyk üçin şo taýda krematoriýasy bar. Şu padwalyň öz içinde. Krematoriýa diýilýän bilmeýän bolsaň ýurtdaşlar adam ýakylýan peç. İçin oklanýa bollugy tordy tüstes asmana gidýär adakany ene bir goşagyjam ene gurumaly adamda. Bollugy tordy. Ene atsa sordy ýetip gitdi. Bular şol Putiniň rejimine garşy duran ýa durup biljek ýa muzlum tölemedik adamlaryny urup ýenjip şo taýda öldürýän eken. Gör bak näçe adam geçdi o taýda. Inni Prigozhin şo taýda bir gepleşikleriniň birini aýtay bezdine diňe ýeme SSR'ň geňişligine däl aýna Afrikada da biziň goşullarymyz bar. Aziýada diýdi başga ýerine geçip gitdi. Beýleki ýerlerde de bar diýip. Ene Aziýa bolany biz bolýar.
Inni men şutadı bir azıskıda bir düşünjämi görýänlerdi aýtmakçy bolýan ýurtdaşlar. Teredim. Mundan bir Niyaz söylenden soň, yani garawul çalşyldy da. Niyaz'ın baş penak, bilen baş penakary bilen ýa-ni ählisini çalşdylar bir giýjan içinde. Putin giýje, ýüzüni giýje tutup bardy aeroportda. Aşgabatda onan bir kelleli biri, kellesi selleliň biri garşylady. Ertesi güni mene Putin ýa-ni Gurbanuly hem Nazarbayev üçüdi Krasnoyarska tarap barýarlar. İş bitirdiler. Sebäp garawul çalşdylar. Akmarat Recepow tutsak etdiler. Ýa nakylar ählisi bilen. Ýerine de Orsiýetden getirip garawul goýdylar. Ýene şol kontrolly etmek üçin Gurbanuly. Gurbanuly saýlanan ýejesiniň ertesi günü. Ya öň ýany mene şular ýaly boldy. Ene köşkün gowraşy kim? Ya Gurbanulyň jan penakarlar kim diýen soraw ýa çykýan. Ol iki yaka o görkezýän adamlar var, o çarjawlylar diýdi, näme diýdi, o familiýalaryň dilimiň ucundan. Welek mallak. Olar hiç, olar diňe kartynka üçin, ýüz üçin ýa göz üçin prezidentin gatlaryny görkezýär. Emma hakyky jan penakarlar ýa-da ýurdu dolandyrýarlar. Olar ekrana çykanlar. Ene şo bürgüt diýilýänini uramasyna ýol başçylyk edýänler, Orsiýetliler. Biz ozalaydyk geçdik Suwutnamasy bilen. Ýa-ni owadan depe türmesiniň proýektini çyzan awtory olam Orsiýetliler. Şoň birinji ýol başçysam türmän olam Orsiýetli, ýa-ni Türkmenistanyň urup benjen Amonyň başlygy olam Orsiýetli. O inni Prigozhinyň sözünden çen tutsak diýmek şol urulýan ministerler bar. Bular suw salma edip ýenjeýärler. Şoň üçin Gurbanulyň öňüne iki satana salam berýär. Ine şolary urup ýenjeýänem Orsiýetliň içinde de şu Wagner gruppasyna degişli adamlar bolmaly. Men çaklamam. Oňa da esas bar. Bir dinläp görüň şu ýerni. Bir minut başla. Görýärmi? Şu mahal oğlunu getirip koyulanlarından sonra Gurbanulyň bir adamyşlyk boldy. Ýöne oğlu gelmäke bir ýyl öňünden ýa-ni Orsiýadyň harby gorunmak ministri ýa-ni Şaygu Türkmenistana barıp gaýtdy samolyotla. Hamaly Gurbanulyň atasynyň gulluk eden polkunyň ýeňiş baýdagyny getiripdi. Bile ýalyn hemmesi. Ol otak ýarak akitdi. Ýzyna da Aşgabatyň etegindäki Aktepe atlandyrılan harby aerodrom bar. Şo taýda Orsiýadyň harby samolyotlaryny, uçurlaryny remont edip beren 50-60 tane teknik işgärleri şol samolyota ýükläp bildirmän ýygyny alyp çykyp gaýtdylar. Ol bir. İkinciden geçen ýyl özüňiz bilýäňiz Orsiýadyň içeri işler ministri we Orsiýadyň baş prokurory Türkmenistana barıp gaýtdylar. Soň Orsiýetde karar çykardylar, bilen içeri işler ministriniň işgärleri ýa-ni polisler Türkmenistana arkaýyn diýince alyp bererlerdi. O beýlede. Bular garawul çalşdylar. Men pikirim şeýle Türkmenistany geçen ýyla çelli Wagner'ın gruppasy kontrolly saklaýar. Prigozhinkiler. Hemme zady näme buyruk berseler, şonu atalogul berjay edýär. İkinciden, ondan Prigozhin elinden şol sfera beliyane diýilýärdi. Şol golasyna duran döwletler bar, Afrika döwletleri bar, ýene bar, Orsiýadyň içinäkiler bar, guruluşyklar bar, edaralar bar, firmalar bar. Katken hasap çykardylar Prigozhiny, ýa-ni tabin bolan toparlary. Ene görseler Türkmenistanyň bir ullokan bir tort süýjüje halkam ýok, o taýda hakyny soraýan prezident diýip goýlanan Kremliň goýan adamdy, ondan şonu golasyna saklamak üçin, kontrolly saklamak üçin, şoň üçin şu Prigozhina tapşyrylandy diýip men şular ýa netije çykarýar. Näme üçin?
Sebäp şol köşkde bolup geçýän ýagdaýlar ýa adamlaryň şo taýdan ýitirim bolmagy ýa soňky döwür Gurbangulaň ogly birden soňky geçen 2 ay ýarymyň dowamyny bir näçe ministrler çalyşdy. Näme? Sebäpsiz. Ýöne men pikir diýen şo ministrler ozal Prigozhin bilen baglanşypdy. Türkmenistanyň ministrleri. Şolaryň öz töremeli her ministrligiň muzy bar, meşweri bar, aýba aý şolar Prigozhina töleýär. Indi Prigozhin ýok edildi, indi Prigozhina pul töleýän adamlarym ýok edilmeli, ýerine türkmenlerden islenip lellimi getirip goýsa bolýar oglunyň gapdalyna. Şaňmy? Indi edilýän oýun şol. Näme üçin Gurbangula aýrylyp oglu geldi diýilen soragyn bäri ýüze çykýardy. Sebäp Gurbangula ozal orsiýetde ýaşan adamda. Näme poh ederim bolsa, näme jenaýat ederim bolsa Türkmenistanyň territoriýasyny netdi. Emma ogly Moskvada okada bir näçe ýyl. Şo taýda ony doly Facebook video surata düşüren hem eden jenaýatynyň hem edýän pohunum näme orgiýasy bar, kim bilen ýatyp durdy, kimi nädip urdy, kimi öldürdi. Hem bulan eline fakatkan bu oglunyň garşysyna. Bular orsiýet sıçmadysa bir hep delabam sıçmaýar. Serdar değil yani. Şoň üçin olar atasyny aýryp sana şeýle bol, o aýdymjyň aýtdyr, ogluňa bize şu ýagdaýda gerek diýär. Ol eline okamal kağıdını saklap bilmän elini titredip bana Putin'in ýanyna ýere ýaýradyp otyr. Bilýärmi? Näme üçin şeýle bolýar adam? Stresde duran adam şeýle bolýar. Oňa şo Putin'in ýanyna barmaka ine sen garşyňy bar zatlar diýip videoda goýandyrlar, görkezmeli ýerde. Şu çalam bizim buyrugymyza tabyn bolmadyk sekundyň ýok edilersin. Bolly. Türkmenistany kimler dolandyrýar diýilen soragyňyza menden näşular ýaly jogap. Ýurtdaşlar. Seredin. Bizim gül ýaly ýurdumyzy, gül ýaly halkymyzy, şeýle taryhy geçmişi bolan beýik türkmeni ýere sokup ýerini teýinden maşatdy. Bizim düşen günüm. Aýdýarsa Türkmenistanda döwlet ýok, hökümet ýok, kanun ýok, mejlis ýok, hiç zat ýok. Halkymyzyň düşen gün özüňiz görüp oturýarsyňyz. Sergezdan sersepil bolup berýärsiňiz. Türkiýede gazanç ýok diýip nirasy gynjygyny bilen ak türkmen. Ýöne watanyma gaýdyp men öz hak hukum gazanaýyn diýen iki ýeke galany bir günüm hoş günüm diýip ýaşapdy. Diýmek türkmenle, gadymy türkmenle bağışlan bol nesil galmany. Galyjyndan gan damyan türkmen mene soňky sapar şol ýurduň içinde ka gördüm, bardy türkmenler. Ýöne 30 ýylda ýoguny ýana etdirler. Halkymyň. Bar. Ýöne bir edip bermeli ýa sen başynda durmaly. Hökmen bir adam başynda durulan işin netijesi soňşa bir adamyň adyna ýazyljakdyr, ýurtdaşlar. Şoňa dogry düşünin. Men öz ýerimde öz işimi edin, siz hem öz ýeriňizde öz işinizi edin. Her bir adam bilsin öz edýän işini. Men deputatlyk borcumy ikilik ýa haýrlyk eden ýerim bar bolsa, hany çyksyn şol adamdan gaýdy bir bar bolsa, Türkmenistanyň içine ýa daşyna ýüzüme durup aýtsylar. Ben sana deputat hökmüne sesimi ynannym, ykbalymy ynannym, ýöne sen meni goramadyň, ýüz tutdum, haýyşymy ýerine ýetirmediň, men hak hukum üçin maňa ýardam bermediň diýilen adam bar bolsa gelsin. Ya men hakymy ýydyň, ya ýeke köpügim arlyk, ya döwletden bir manady mal gaýtdyň diýen adam bar bolsa olam gelsin. Ýöne şu zatlar ýokka. Siz bir öz baýlygyňyzy 12 trillion dollar hany Türkmenistanyň ýeriniň aşagyna ýatyrka. Näme üçin sergezdançylyk ýa gedaýçylyk edip ýaşamaly biziň halkymyz? Men şoňa namys edýär. Başga hiç zat. Binahil beýle boldy ýurtdaşlar. Aýlanmaýyn akylyňyza. Dünýä üýtgapdyr. Üýtkar. Ýöne türkmen üýtgarmy ýa ýokmy diýilen sorag ýüze çykdy. Bağışlan arada bir can etdi, şu sesim kesilir.
Men size şonay deýin diýdim. Inni oturun özüňiz, pikirleniň, oýlanyň. Näme etmek, nähil etmek. Biz bilýäs etmelisi. Ýöne siz häzir özüňiz şu orluklaryňyzyň üstü bilen herekete geçmeli. Şu taýda hökümetem ýok. Hiç zat bir adam ýüz tutar edarasy galmady. Şeňmi? Bir adamyň ýüz tutar edarasy galmady. Hak hukuk ýok. İşläp oturan kanun ýok, konstitusiýa ýok. Biz nädip ýaşamal? Diýmek halk öz kanunyny çykarmagy, öz kanunlaryny ýazmagy, ýa özüni goramagy, degişli kanunlar, ýa degişli hereketler etmäge dolu haklydyr. Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky deklarasiýasynyň preambulasyny, ýagny girişinde ýazylydy. Ähli hak hukugy elinden alynan halkyň gozgalaňy galmagy haky bardyr. Indi siz maňa aýdyn. Eliňizde näme hak hukuk bar gozgalaňy galmadlyk üçin? Aýdyn şol. Ýene bir 2-3 saat da bizden şunça hak hukuk bar, şol oturýança biz garaşyp oturjak diýip aýdyn maňa ýa ýazmışlar. Menem bir bilik galyn, belki galyndyr, men bilýänler. Näme hak hukuk bardyr? Hemme zat eliňizden alynýar, ýurtdaşlar. Geleceğiniz hem yok, yurduňyz hem yok, näme boljagyňyzdan belli däl. Ýa belli näme boljak. Her biriniz bir ýurtda ölüp gitmeli. Bolly oturdy, watan yok. Men şonu aýdaýyn diýdim. Ine şu pikir böyle söýledim. Hala görýän bol 50 minutdan geçipdir, bolsa-da telefona öçmedi diýmek, ýalgam göteriler. Oturun. Pikirleniň, diňläň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Ýöne men ine şu pirgozly ýagdaýda şu ýagdaýy görüp oturup Türkmenistanyny näme üçin şu zatlaryň bolup durany. Kimleriň Türkmenistany dolandyrýan? Baryn bizde garaş. Ýok. Baryn bizde öz başlyklyk ýok. Bir taraplyk barmy? Düýbinden ýok. Şu bar diýen adam gelsin men şu taýda suwda berjek bolsalaram, ýyzlaşjak bolsalaram men taýýar. Şu meseleler boýunça. Bolýanny wagtyňyz kän almaýan ýurtdaşlar, bagyşlan uzakdan siz bilen söhbetleşdim edip bilemek sebäp iş gatykän aýdyp geçişmeli. Soňky günlerde de biraz sırkowçylyk ýüze çykdy. Ýöne wagt tapdygymdan elimiň ýetdiginden hökmen habarlaşardylar. Hemen geyjan rahat bolsun, saglyklykda görüşelim. Sag olun.